Нам куда, на камеру смотреть или... Mira seyretmeye seyretmen özüm tapıp alýan. Arkaňa seyretmesen boladyn. Очень захотелось. Dusuz garaşyň 6-njy bölüminde bugün biz bilen myhmançylykda Bagul Esenowa hem de Maya Sultanowa. Ben aslında bilýän hem için başga ýerlere ýazýanmy. O nähili sen başga ýerlere ýazýarmy? Hoş Nira ağam? Ay bratkam, darış burmut men mikrofonu yakınlaşayım onu aytıp vereceğim. Näme boldy? Zat. Gence minni bilýärmi? Gaýdar gelýär sen şoňa. Röwşen jana düşmek bolan ok gencim zaplayt etdi. Şoň senin Duruşu näme çünkü goýlan ýalyp bol? Etrem bolma, tutma uzadım ara. Öýüne şow menkide kelle aýdyňyz-da. kurlu. Taýlanmadymy näýdi? Вообще gördüňizmi? Конечно. Uzyn gördüňizmi ýöne atrak? Каждый выпуск. Kim biler? TikTok'da başga owadan ýyr tapmadyk, şoň üçin bular çağırdyk. Soralaryň taýynmy? Ay. Gowy taýyndan gelipsiň ýagny gülüsüňiz gelen ok hiçilik. Tazımız öyle. Nerede utanma istat ben. Vatimen. Vaçı verin abi işim onu verin. Bu gezek soraglarymyz hem türkmen dilinde hem de rus dilinde bolar. Näme üçin diýseňiz? Men şolary etdim. Bizde däp bolşaly myhman bolsa şoň üçin sen bera soraglarymyz. Почему левша постоянно проигрывает в спорах? Почему? Почему? Он всегда не прав. Orsa düşünmeyenlerden gitmem ben düşünemem. Ýa-ýa goýan. Näme üçin gyz bolmuş bilen atnaşaýny gursaň, ýagny atnaşaýny gursaň, gowy. Çıktı değil mi? Ne için? Sen öyle çennek gitmek gerek gel. Böyle halim bizi yani oğudan okuyacak arka fonları burada içecek. Ha şunu yak koyuyorum sana. قمة بليتكا نعمة ديليا. Kımmat plitka näme diýilýär? Bilmedim. Näme diýilýär? Элитка. Coach. Подписчиксиz blogera näme diýilýär? User. Yok. نعمة ديليا. SMM ve mobilograf. O taraftan giyiyorum. Köp kişinin habary ýok, ýöne Türkmen TikTok'da we Instagram'da iň köp prosmotr alan blogerlaryň gyýyzlaryň arasynda biri o da Maya Sultanowa. Ну, благодаря Мирдану, конечно. Подходит как-то Уизли к Поттеру. Гарри, ты отлично говоришь на змеином. Что ответил Гарри? Не знаю, что ответил Гарри. Спс. Ne saklap oturnu? Böyle. Dusuz görüş Afrikada düşürülen bolsa ady näme bolardy? Suvsuz görüş. Susuz görüş bolardy. Uyumu otur ayda. Şimdi doğru ben. Ben bilemem. Как называют смешного врача? Şu düz yok oğlum bolmadı näme? Kak? Хирург. Hihuru. Sen aytmadı. Sen başka söz aýdýarmy? 19-njy ýylda gul sistemi bilemem. Gul satylýar da. Gul sistemi ýapyldy. Şondan soň gulçuluk ýok. Nundy wuraj aýryldy. Ýöne häzirki wagtda da bir gulçuluk bar haýsy. Hele gulçuluk. Şoň üçin ana arkada tyr. Твоя тема. Что Менделееву говорил сын каждое утро? Mendeleev'in oğlu. Aha. Что? Папа, где наши элементы?
Düşündüm ya tipa o. Şu adamı var. Ateist ne böyle bile? Dine inanmayanlar. İnanmayan. Amerikalı ateist gen galanda näme diýe? Tipa näme diýip gen galýa? Oh my god. Oh my god. No. Yok tersine. No my god. Düşündüm. Sıçdak. Haýsy ırym bilen uçup bolýar? Haýsy ırym bilen uçup bolýar? Irımlar ana ýa bırak. Yok. Ayda. Uçurum. Gülmeyin. Ты мой представитель, держись. İň kiçi razmer eşki ýanda kaza etjek bolan aýdynçyň ady. Mine Sana da kaza etmek gerek gel. Ýöne imini şol aýdynçy da kaza etjek bolup pseudonimini şonu alypdyr. pseudonimle. Kim? Esbitr. Eskiyen rahat deyip da kaza etjek bolan ýöne. Чё, готов? Готов. Ну ладно. Хорошо. Что сказали сиамские близнецы, когда поехали на вечеринку? Не знаю, что они сказали. Сегодня мы оторвемся. Düşünürk geçen Siamska bliznici şeyle çeyrelere birleştirilen iki kelle olya. Inne atarvay soranına şol bölünü deyip çornu. Proçede bol yani kena. Kopyas bugün kopyas. Kaday kardeş, Kim Kardashian bilen oňuşmandyr. Geçen şowumuzda bir birleşdirdiler, bolmady. Oňuşmandyrlar, aýryşypdyrlar. Başga haýsy Hollywood bagşy Kadaya has gow gelişe? Haýsy? Lady Gaga'day. Gül. В каком городе сначала стреляют, а потом сажают в тюрьму? Каком? Бухарест. Normal. Emma düşünürüm kamen berjek. Geçen ýyla gitmeli bolýar. Şäherde esasan hem ýollarda kän görünýän adamlar kimler? Jason Statham'lar, Dominic Toretto'lar. Geçelim bana şo. Как называют негра, который выпил энергетик? Негр можем, да, так прям сказать? Осуждаем. Ну, может. Кара ягыды. Böyle как? Активирован уголь. Näme üçin gorillalaryň burun deşikleri uly? Не için. Seba bilen barmaklar uly. Сам сказал, сам засмеялся. Ayalny taşşap Xitaýa giden äre näme diýdi? Degen sport mu? Ya no, kanca koyalım. Aybet koyalım ben sportta ne var? Bilemem. Yo, gidýär-de, on gelýär ýa-ni. O değil ya. Ağa masada ýokdur, gaýrat etmeň üstüme ol. Bir mündün gidiraymy? Made in China. Suwa bu güllä men muňa gitdi ha. Mertlik bilen ölen adama Rusça näme diýler? Герой. Esmert. No smert. Смерть. Asmert. Geriye zaten koyalım. Как называется, когда сирота делает селфи? Слейфи. Семейное фото. Осуждаем. Отменяем мою Султанову. Menin gapçygym bilen Germaniýada bir kompaniýa arasynda näme deňlik bar?
Оба пустые? Boş. Ну, почти. На Boş. туркменском только, я на русском сказала. Dulsuz görüşün bugün kuvarmğa soňuna geldik. Bugün bizde mehmançylykda Bagul Esen we hem de Maya Sultanowa dy. Näde gyzykly boldy? Güllük öda. Benim güllümüz. Rowşan gülmedi. İzle güllü. Indiki bölümlerde kimi görmek istemezseniz komentarlarda yazın we şoňa mene samsyk soragyňyz barsa komentarya ýa-da maňa liçka ýazyn. Indiki bölümlerde ulanırsa aşağına aldyňyzy ýazyp çyk. Gyzyň ýüzünde çykýan wideolar edip öňkü wideolarymyzy görüp bilersiňiz, bärdeni maňa podpisat etip bilersiňiz boldy. Şeýdem gutorlýar aslında. Abi başka bir. Hemen çıksın çalma. Yo normal. Hem mesela şeyler.